Kayışwa iş yerimde bir Türkmen yerli bir Türk bilen karoçi ol eğer bolup göreken. Ýöne Türkmenistan'da eğer varken bilem okmoş çörkel işleyen Türkmeni men tanaýanlarymda bany normal işläp diňe işine öýüne gatnap ýörenjeleri ýöne galanyrym bilem okmoş ol ýene äriler atlar badyr. Karoçy onu boş ýerin şunaýda bilmeli. Şu wagt burça geçdiänim ärne jaň etdiň mosundan ärne etmenýe owa gidip barýanýa bir hepdelik diye köye gidip barýanýa başlym bilen niye bayrama diye Kurban özel diye sen niye jaň etdiň telefon çekmenler diye ärim hani başlym bilen gurulşyna çynarym owa barýan tutanok diye internetde bor diye o beýlek başlym diýenim beýlek häri o türkmen gorul türkçe bilen okenne Erňäni barıp abim diýäne köýe gidip barýanmydy. Andan ok owa barýar diýen bolýan ýa-da olam kardeşim diýe. Owa barýar arkaýyn ol sen mundan niýe kelejekde falan bolýar türkmenin helenin. Arkaýyn ol mundan niýe adam goferet diýen niýe ihtiýagyňyz bolan pul fat gerek bolsa urator niýe. Men düşünmäni galym, haýran galym. İkisi bir arada gaýlar nerden gelip nire barýanyňyzy unutmam tamammy? Galanam öz pikiriňiz gidin Türk bile urlaşyň ýa başga ýerle urlaşyň. Ama şunu ýatdan çykarma. Öz türkmen olanlarymyza kurban olun.